Hemen salam dostlar. Habarsız kalma gepleşimizin 343. bölümü, en sonki bölüm 2025. yılda. Nesip olsa dostlar 2026. yılda täzece bölüm bilen sizin karşınızda mevcutmy heptäniň en gowy täzeliklerini, en kaçysyny, en bet täzeliklerini size kak poложено aýdyp durar. Tak, täzeliklere başlamadan ozal dostlar. Hemmeňizi yetip gelýän täzeligiňiz bilen bize mevcutym bolup gutlaýas we en ýakyn wagtda betinden bet sürprizler bilen mevcutymda size bir video taýynlarys. Yine de şular ýalyk bir sorum bar dostlar. Şu soraga ýöne jogabyny bilesim gelýär. Täze ýylda kim nirede bolýar? Kim nirede täze ýyly garşy alýar we täze ýylda kimler bilen täze ýyly garşy alýar? Tesirlerde belläň. Men bolsa indi täzeliklere başlaýyn. Klip täzeliklerine başlaýar. Ferhat Ataýew we S Bitter bilen Nari. Edil Nari mi qaadım? Jedel wa goýjak bardadım. Dostlar, indiki klip täzeliklerine geçmeden ol belläýin, ine beni kameranın arkasynda şu atsyam edip dur ezber studiýaga paşkam. Hawa minnettar, jan sag bolsun. Yetip gelýän täze ýylyňyz bilen wepada gutlaýan diýär. Gutlaýan. Başlaýar sonra dostlar, indiki klipimizde. Indiki klipimiz Kuwat Dönmezow'dan. Kuwat'ın bu klibi täze ýyl atmosferasynda we başyndaky rolleri bir iki azvuçkası ýagny şu rolün aşağına berilen sesleri gathaladym we täze ýyl Novogodny atmosferany duýup bolýar. Berekellah. Neredesin? Nereden geçip baryan. Nerede? Siz nerede? Biz bahamın kudu oturdu. Gel lan be. Nerede? Benim hoş geldin. Nerede vallahi ya? Sağlık mı? Oo, boş yenmen de. Ayaz baba ola. Ul basıp sallanan gıyit en gülüm neredesin? Neredesin? Maral gözlüm neredesin? Neredesin? Söylen yarım neredesin? Selbi Tuwakkalyjy bilen Nobat Ödenýazow. Täzece klip. Selbi işkan repertuarynda kak poложено berekellah. Selbi var, Selbiň aýdyşy aňar başyda şular ýaly bir zat var. Selbiňi bir adam ýa ülüp goýurup dinläp bile ýa-da hiç dinlemeýär. Selbiň sesi sözi ýok, prosta urwin we şoňa düşünýänler öller bilýär. Mana Döwezow'dan täzece klip Romeo. Klip studiýanyň içinde düşürüpdir. Klip barda aýtsam gowjy bolupdyr. O studiýanyň içinde bolsa da kendi içimde sanok normalce klip. Ýöne mana da klip öňküler ýaly reklam eden ok. Öňküler ýaly hödürläp bilen ok. Şoň üçin prosmotr, ýani sana gelişjek sanda däl. Sen has ýokary prosmotrlara dastoýna. Şoň üçin marketingiň güýçli da. O klip bet, aydın bet, yana marketingin важно, häzirki döwürde sosial setlerde marketing, reklama hökümet suraty gerekdir. Men Romeo, sen odana ýetdiň maňa taýbellan mio. Seni söýmäne berilen iki pay, men Romeo. Gözüme seret boýnanay bellan mio. Halipamız Suhan Orazberdiýew bilen Eýran doganymyz Emin Rasen täze klip hödürläpdirler. Aýdymam gowy hawa. Men wara klip barda durup geçeýin. AI'da ýasalan klip, ýagny düşündiňiz, umum programmalaryň arkasy bilen ýasalan klip we klipde näle diýsem mana hakyk türkmenligiň çüst edip boljak patriotizm berip bilipdirler da şoň üçin like berekellah. Göresim gelýär, men şeýle türkmeni göresim gelýär. Nesip bolsa gelýär, şo gülleri göresin. Citizen'ın täzelik aslında mut video, ýöne mut video bolanyny seretmezden, ýani mut video bolanyna garamazdan, hani için kısa nokta bir
birce kadrda düşürüp o sıranın takoy Sitinin özünün vibe'ı var, takoy Aydım'ın özünün vibe'ı var ve arkası aşkalatma, o krasiv, çotko, korоче, молодцы. Söýjek keklejek idi, başgalara wagtym ýok. Men şu jadydaky sizin täze pul saýlamam. Satyn almadym dostamy, şoň üçinem satamam. Isleýän ara gomlan fit, ýöne bir hile play beat. Dostlar, indi gelýär jan ses täzeliklerimize. Jan seslere gelsek, eger täzeligi bolsa, elbetde birinji bilen jahan başyna ýatdy. Geçen ýylyň iň bet denan başçy saýlandy. Şoň üçin kim bet saýlansa, şo birinji bolup täzelikler aýdylýar. Ve jahan başçynyň jan ses dinlen lezzet alyn. Arzularıma nereden geldin bir sene çoğam Kurduğumda cantin, damarımda kantin Bu durmuştu hüvesli, meni yaşatyan Berden yine goş geçeyin dostlar. Bu yılım men habarmam yoktu. Aslında bu yıl biz mecitimi de etçek gellikte kim iň beti şolady bu yıl etçek gellik. Käbir sebeplere göre özümüz taýinlerlik şoň üçin. Ýöne şonu da bizimkiler geçen ýyl avtomat edip ýörenler üçin bu ýylam edipdirler we galasowaniýa gatnaşmadyklaryňyz baý bolsa, o biziň lentamyza girin, ýalnys YouTube'un soňapçysasyna, Media kanalynyň, Media temanyň soňapçysasyna, lentasyna girseňiz we öz sesiňizi berip bilýäňiz hökmanam gatnaşyň soňundan diýmem. Yo plany däl, plany bolmaly diýmeldigi üçin her kim öz sesini bersin. Jan ses täzeliklerimiziň soňkysy Rüstem Hallydan IBB. Şoňla paçan güler ýüzüm ay bibi Ay manam aşyň mülkeşde tigi manam aşyň ay bibi Şeril bizim ýüregimde tutdy mekaz ay bibi Dostlar, bilýäňiz biziň mezatymynyň ütköçükligi inside täzelikler, ýagny ekskluziw täzelikler we hiç ýerde eşitmedik täzelikler bar. Men bilemok Ferhat Kasymow eýem bu täzeligi paýlaşdym ýokmy ýöne hiç ýerde paýlaşmanka ýürite mezatyma uratdy. Ýöne mezatym bilýän hepde bir gezek çykýar we Ferhat Kasymow uradyndan eýem 4-5 gün bolandyr, köp bolmadyk bolsa. Ferhat Kasymowdan ýanwaryň birinde bet bir täzelik klip gelýär. Bir ýöne on betligi Ferhat Kasymow öňüm klip ödürläp ýördi. Hemmeňiz men pikirimçe Ferhat Kasymowyň gelini tanıyarsınız, gelineceğini tanıyar. Ne için sebebi gelince aktrisa, neyce kinolarda oynadı, neyce kliplere düştü. Yok, täzelik gelince klipe düştü değil. Täzelik gelince klipte aydım aytdı. O nesip bolsa, ýanwaryň birine çykýar, häzirim size gitgejik bölümini görkezip geçeýin. Bu üç täzeliklerine ýene-de täze ýyl atmosferasyny berip biläjek aýdymlanmalyň biri Ayda ýözüň bilen Kakajan. Şaykantın 5 vilayet, yurttaşımda Türkmenler ayet. Duysun yansıda da alleluya, biz Türkmenler. Happy New Year Her ay her maşgala ýa-da tanışlara Happy Dostlar, ýadynızda bolsa geçen hepde Laçma Medwanyň TikTok'dan bir täze aýdymyny siz bilen paýlaşyp geçipdim. Şol aýdym, adat bilen aýdan aýdymy täzeden YouTube kanalyna çykardylar. Dogry şekilde dinläň, lezzet alın. Bile süydüm seni Sen bolmasan dünýäni nädeýin Nireki deýin süýgüli Yine bir MP3 aýdymy legenda Jumamyrat Kasymowdan, ýagny Jostan. Hem Türkmençesi var, hem Orçası var. Yani cover, papuri diýen ýalakda cover aýdymlar. Dinläň, lezzet alyn. Köçemizden geçeninde oğruyun karadın Sol bakışta yüreğime sen kıyıp yaradın Не наигрался я еще с тобой Детство, ты куда постой А я хочу опять По крышам бегать, голубей гонять Inni gelýär bize geçmişimizi ýatladyň şahajygymyzy könüldüri ýatlal şahajygyna. Dostlar, könülümüzi ýatlaýar Mara bilen Di. Dileseň bilen bileýän
ben bu ömrümü. Dine sen bilen görýärin men bu dünýäni. Bugun ýene-de maňa söýendi. Mening bu ömrüm sana baglydy. Sen sevgiň mening gözüm baglady. Dostlar, yeni bir könüller ýatlaly Halipa Anuş Murat Durdiýewden. Ýagyar ýagyş. Yağışlığın qaydıp gelyen okudun. Karşı alli yeni tanıştırma. Gözüm düştü şonu için kümlüdü. Bir çekticik yaşı edilip durma. Sina dursun ışğa düşün atmanın. Coşlarına sığman ağlayanını. Men bolsa yoşa çetin seçtim de. Tuttum sen üstüne tayavanımı. Yağ yağar, güye bizi duşurmak için. Yağar, güye beni sana duşurmak için. Dostlar, indi gelýär siziň iň gowuran şakajyklaryňyň birini. Tesirleri okal şakajygy we geçen bölümde 52-nji tesir ýazyp, Berekella sözüne laýyk bolan dostumuz Allah Nazar Zabarov. Bir setir komment menden diýär. Am işiňizde üstünlük täze ýylda täzeliklere garaşýas mejitymydan diýär. Sag ol Allah Nazar, minnetdar netip boldy täze ýylda. Şu ýylda hyal aktiv bolun, mundan artykmaş aktiv bolun. O enteň birden araňyzda oňa güýmenip, muňa güýmenip, ýa men ýatlatmasam, hökman ýatlatmalar käýerlerine like basyň dip. Like basalyň dostlar, tesirlere dowam. Tesirlerimizin indiksi Vito Scaletti. 2026-njy ýyl, 2026 sany baxt getirsin diýär. Allah can her bir ojagy diýär. Her bir ojagy 2026 sany baxt diýär. Sag ol minnetdar tesir üçin gowy tesir. Tesirlerimizin ýene biri biziň aktiw gatnaşan, aktiw tesir ýazan dostumyň biri Ihlas Pulliýew. Salam aleykum. Goý geljek täze ýylda kynçylyklaryňyz çäge zerresi ýaly kiçik. Bagtly günleriňiz deňiz ýaly uly bolsun. Gözleriňizden diňe bagt göz ýaşlary aksyn. Täze ýylyňyz gutly bolsun diýär. Sag ol, Ihlas, sag ol. Brat, ağamyň doglan günü welin şonam gutlap geçip berä mümkin bolsa, guwanç ağam uzak ýaşy brat diýipdir. O ağa brat görän talka hoja ýadan guwanç. Jan sag bolsun, bu ýylym diňe gowardylar, diňe öňe diňe gaz. Bägülden gelen tesirimiz şeýlerak. Salam hemme, mezitim işgärleri söhbedin bu aydymy, täze ýyl aydymy tüs ýerine düşüpdir. Atmosferasy gaty bolupdyr diýär. Ýani geçen bölümde söhbet täze ýyla başlap aydym çykartdy we şo arada bägül tesir etdir. Menim goşulýan atmosferasy çiz täze ýylda. Begenç Geldiýewden gelen tesirimiz şeýle bay bolan bolsadym, jahan bagşyň her aydymynyň bir söz üçin $1 milyon seçip diňe jahan diňlerdim. Ömrüň bolsun jahan. Şappi. Berekella tesir gatyw. Tesirlerimizin soňkusy Baky Muhammedow. Salam mejitimi we Jeytin Urjanyny sagmay. Hemmeňiziň ýetip gelýän täze ýylyňyz gutlaýas, işiňizde diňe üstünlük diýipdir. Baky minnetdar, janymyz sag, sag bol soragyň üçin siziň hem janyňyz sag bolsun, siziň hem hemmeňiziň ýetip gelýän täze ýylyňyz gutly bolsun, mübarek bolsun. Täze ýyl hemmeňiz üçin hem diňe bir gowy arzuly ýyl bolsun, gowy niýetli ýyl bolsun we şu arzularymyz, niýetlerimiz hem amala aşsyn. Dostlar, şeýlelik bilen 2025-nji ýylyň habarsyz galma gepleşiginiň 243-nji bölümi bilen, ýani habarsyz galma gepleşigimiz jemleýär. Ýöne täze ýyla çeli, belki 31-nji dekabra çeli ýene bir video çykarar size, ýene bir sürpriz bolar. Ýadyňyzdan çykarmaň, o meditama girip durun. Like basanmasanız, like, komentar yazmaly. Araňyzda täze gelenler barmy, ýokmy bilemok. Birden gelenler bar bolsa,
Patpisat etmeli, ağda olmalı. Bu zatlar bilýän avtomat şekilde. Ýöne iň esas zat näme dostlar bizim gepleşigimizde iň esasy zat hemişe aýdyp geçýär, hemişe gaýtalak geçýär. Özüňde gowseredin, kesellemäň, o täze ýyldynyň, o araňyzda birden o köp ýamanlyk etmäň, akylja geçiň, netip bolsa täze ýyllarda görüşýänçäk, hoş, sag bolun. Wa vibrasiýa berýär ha. Eger gepleşiň içinde ezber söz edip aýtyp geçsek, geçen gezek backstage sahna arkasyna goýup durun, ezber studiýany. Men diýä soňda goýupsyň azat diýä. Bor, eger goýup geçsek, başga markaýyn bol. Eger dostlar bir sanjy kofejik içýäs gepleşige gün başlaýar, zaryada alaýyn baza bilen. Bugün ýörüýte siziň üçin праздничный eşikde чёткija праздничный diýelim, ýani полосатый настроение, новогодний, пушка, бомба, gaz toka. Media tümeniň logosu ýanyna ok dostlar, näme üçin sebäbi zdaniýada tok ýok. Sebäbi şötçük atyp durun bir zatlar bolup dur. Ezabi, jahana seyran. Mene konkret bölümü. Hemme kim şok ýagdaýa getirýän zerek. Klor, näme diýer şu taýy? 340 gün. Galma gepleşigimiň 343-nji bölüm. Firuza da betaydiya mesele yok. Amalyada, Jahan Balşıda hemmesinin özünün yeri var da bilýän. Real joýal ýasapdyrlar da berekella, çotk ýasapdyrlar. Orslaşan türkmen napasan. Kategoriýalar ýokdy. Ýadyňy şem şaýyn. Na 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 di. Maron tonna alyp bolmaýar bilýän. Ýokardan aýdýar. Internet uçup tur oýty bölüm maron. Edil Medlin Times oynalaýjagym da bilýän. Vals oynalaýjagym. Di серьёзный кнопкаң ýak. Ya yağış. Ne göye bardat. Wo, ana bepam. Gatraga aýtmaly da. Tak, stop. O halkaydym bana bilýän. Na didem bardat tarararam. Onu rat mod etdi. Täşli. Şeytir tansoýnýan da tarara. Ha? Hal konkret trend so bilýän TikTokda atdy. Men diýen täşliňem gepleşe çağırsak, täşlem konkretni ýörer. Ezber studiýa nauşniňem giyse, bizim komentarlara başladı. Ha netip edenden. $1 milyon berjek diýerler görýär. Bu adam baý bolan bolsam diýär. Näli baý bolmaly sen her bir söz üçin $1 milyon berjek bolsaň milliarder bolmaly ha. Ronkel historiýa var da, Mahtumgulynyň kitabynyň her bir sözüne bir köşekli diýe berjek diýip satyn aljak bolan ha. Tak, Jemliýär. Sağadam round 6 bolup diýip.